Salam edilişler. Hemmeňize YouTube sahypamda hoş gördük. Bu men barmak kösüp Hatay diline öğretýän Sarhan. Videomyzyň bu edeki sanynda biz HSK1 deýişli bolan 10 sany täze söz hakda öwreneriz. Videomyzyň bu edeki sanynda ilkinji öwrenjek sözümüz, ýani şu görýän hieroglifimizdir. Ol g. G diýip okulýandyr. Ýüzünden aýtalam. Çinka modu g. Bu diýmek, näme diýmek? Ol türkmençe sany, ýani ol mukdar ölçegi söz. Öňkü videomda aýdyp geçişim ýaly, Hatay diline ähli atlaryň olaryň özüne deýişli bolan mukdar ölçegi sözi bar. G diýip atlandyrylýan hieroglif şu mukdar ölçegi söz, ýani ol sany diýmek, ol islenlik adyň öňünden gelip bilýändir. Sözlemleri okaýas, ýüzünden aýtalan çinka modu. 我想买一个杯子。我想买一个杯子。Men bir sany bulgur satyn almak isleýän. Enlik sözlem. 教室里有5个学生。教室里有5个学生。Sınıf otogunda 5 tane okuwçy bar. Ene şu ýerde görüşiňiz ýaly, şu ýerdäki beyzi diýip okulýan söz, ol bulgur diýmek. Bu ýerdäki şöşeň bolsa okuwçy diýmek aňladýar. Olaryň öňünden hökmany mukdar ölçegi söz gelýändir. Bu görýän sözüňiz bolsa, ol 工作 diýip okulýandyr. Ýüzünden aýtalan 工作 工作 Bu görýän sözüňiz ol işligen bolup bilýär, atgen bolup bilýär. İşlik bolup gelende ol işlemekden manyny aňladýar. At bolup gelende bolsa ol iş, hünär ýa-da kär diýen manylary aňladýar. Sözlemleri okaýas, çinka modu ýüzünden aýtalan. 你在哪儿工作？你在哪儿工作？ Sen nerede işleýärsiň diýen manyny aňladýandyr. Enlik sözlem okaýas, ýüzünden aýtalan. Çinka modu. 你现在的工作怎么样？你现在的工作怎么样？ Bu sözlem türkmençe tercüme etsek, ol seniň şu wagtky işiň nähili diýen manyny aňladýandyr. Hieroglifiň ýazylyş ýygyderligine ünsürip seredýäs. Bu görýän hieroglifiňiz bolsa, ol go diýip okulýandyr. Ýüzünden aýtalan go. Go. Ol it diýmek aňladýar, ýani ýyrtyjy süýdemdirjileriň aýratyn maşgalasyndan bolan öý haýwany it. Sözlem okaýas, çinka modu. 小狗在哪儿？小狗在哪儿？小狗在椅子下面。小狗在椅子下面。Hieroglifiň ýazylyş ýygyderligine ünsürip seredýäs. Bu görýän hieroglifiňiz azyjyk çylçyrymlak bolmak mümkin. Şoň üçin hieroglifiň ýazylyş ýygyderligine ünsürip seredim. Bu görýän sözüňiz bolsa, ol hanyu diýip okulýandyr. Ýüzünden aýtalan hanyu. Hanyu. Bu bolsa Hatay dili diýmegi aňladýar. Sözlemleri okaýas, ýüzünden aýtalan çinka modu. 你在哪儿学汉语？你在哪儿学汉语？
Bu sözlüğün Türkmençe tercümesi yani sen Xitay dilini nerede öğreniyorsun diyen manini anlatyandır. İndik sözlüğüme koyas, yüzünden aytalan Çinga modu. 他是我的汉语老师。他是我的汉语老师. Ol menin Xitay dili muallim diyen manini anlatyandır. Hierogliflerin yazılışı edelerine insarıp serediyen. Bu gören hieroglifiniz, bu gören sözünüz ol hao. Hao deyip okulyandır. İzinden aytalan. Hao. Ol yağsı, goğu, oňat diyen manileri anlatýar. Sözleme okuyat. Çinga modu. 今天天气很好。今天天气很好. Bu sözlem Türkmençe tercüme etsek ol bugün hava ören goğu diyen manini anlatyandır. İndikse de okuyat. 你好点儿了吗？你好点儿了吗? Bu sözlem Türkmençe sen oňatlaşdyň mı diyen manini anlatyandır. Hieroglifin yazılışı edelerine insarıp seredin. İndik sözleme geçeceğiz. Bu gören sözüňiz ol hı diýip okulýandyr. Elimden aytalan Çinga modu. Hı. Hı. Ol Türkmençe içmek diýen manini anlatýandyr. Yani içlik. Sözleme okuyat. Çinga modu. 你想喝什么？你想喝什么? Sen näme içmek isleýärsiň diýen manini anlatýar. Indik sözlem Çinga modu. 我不喝茶。我不喝茶. Bu sözlem Türkmençe men çay içemok diýen manini anlatýandyr. Hieroglifin yazılışı edelerine önsörüp seredin. Bu hieroglif azajyk yazmasy çylşyrmyrakdyr. Bu görýän sözüňiz ol hı diýip okulýandyr. Ýerinden aytalan. Hı. Hı. Ol we bilen diýen manileri anlatýar. Sözleme okuyat. 我有一个中国朋友和韩国朋友。我有一个中国朋友和韩国朋友. Menin bir Xitay dostum we bir Korey dostum bar diýen manini anlatýandyr. Indik sözleme okuyat. Çinga modu. 他和同学在家玩游戏。他和同学在家玩游戏. Bu sözlemin Türkmençesi ol sınıftaşı bilen öýde oyun oýnaýar diýen manini anlatýar. Hieroglifin yazılışı edelerine insarıp seredin. Bu söz bolsa ol han diýip okulýandyr. Ýerinden aytalan. Han. Han. Ol ören diýen manini anlatýar. Sözleme okuyat. Çinga modu. 中国菜很好吃。中国菜很好吃. Xitay naharlary ören datly, ören süýji diýen manini anlatýandyr. Indik sözleme okuyat. Ýerinden aytalan Çinga modu. 房间里有很多书。房间里有很多书. Bu sözlemin Türkmençesi otoň içinde ören köp kitap bar diýen manini anlatýar. Hieroglifin yazılışı edelerli şeýle. Bu görýän hieroglifiniz, bu görýän sözüňiz ol howmen diýip okulýandyr. Ýerinden aytalan. Howmen. Howmen. Bu Türkmençe arka ýa-da arka tarap diýen manileri anlatýandyr.
sözleme koyas Çinga modu. 我在你的后面。我在你的后面. Men senin arka tarafında diyen manini anladılar. İnnik sözleme koyas. 树后面的那个人是谁？树后面的那个人是谁? Ağacın arkasındaki ol adam kim diyen manini anlayandır. Hierogliflerin yazış editörlüğüne önsörüp seredin. Bugünkü öğrenecek en tonki sözümüz ol hui deyip okuyandır. İzinden aytalan. Hui. Hui. Bu söz Türkmençe dolanmak ya da gaytmak diyen manini anlayandır. Sözleme koyas izinden aytalan. Baba 什么时候回家？爸爸什么时候回家? Bu sözlemin Türkmençesi yani kakam haçan öye dolanır ya da kakam haçan öye dolanıyor diyen manileri anlayandır. Eğer de şu düşürülen video size azıcık olsa fayda isteyen olsa onu YouTube sahifama a'za bolmaňyzy, like basmaňyzy sizden haýyş edýän. Çünki siziň her bir gollaňyz meni öz işime hassa höwüslendirýär, ruhsandyrýar. Eger de Hatay dil hakda bilesiňiz gelýän ýa-da bilmeýän zatlaryňyz bolsa, aşagda tesirlerde ýazyp bilersiňiz. Başardığımdan tesirlerine de jogap berýär, ýa bolmasa da tesirlerine de like boljak videolar taýýarlap size getirer. Onu näme? Inniki videomyzda görüşýänçek hoş, sag olun.